Ýemama urşunda Hazreti Ebu Bekr Syddygyň hylafat wagtynda Musaýlimetül Kezzap bilen sahaby kiramlar urşup ýören zamanynda. Ine, şunda ekseri şuary musulmanan ýa Muhammeda diýip aýdýardylar. Pygamber dünýeden geçende, Ýa Muhammeda diýip aýdýardylar. We ýene Ettehiýatda, Esselamu aleýke eýýuhen nebiyyu we rahmetullah we berekatuh diýip biz ine Pygambere nida edýäris. Ine bir delil eke şu arada şony hormatly tagsyrylaň biri beter bir gaýym delil ýaly edip bir açyklap delil edip getiren näme bul nä Nihaýada Kitabun Nihaýa, jeldi şiş, altynjy jeldinde, 324-nji sefesinde, bir otagda däl, bir kep kän ýerde baby. Delili näme? Onda sahabeýi Resuly Huda sallallahu aleýhi we sellem wagtyky meýdany jeňe gidenlerinde, olar Ýa Muhammedah diýip, pygamberden kömek talap etýärdi diýýär. Awwala şi käfiýäni okaýan adam-da bilýär, Ýa Muhammedah diýip ahyrynda ha getirmekligi şuň wal mutefejja aleýh şi. Gam edip, narahat bolup aýdylýan kepşi. Emma geleýli tefsirine. Şu hadisiň tefsiri bir bu ýa Muhammedan gürrüň däl. Bu muhtelif elfazlarda geldigini sahabeýi Resuly Huda sallallahu aleýhi we sellem şuny meýdan jihatda ne tenha ýa Muhammeda başga elfazlarda bar hem çagyrarlarmyşdyk, gygyrarlarmyşdyk. Maksat nämişdik ýöne? Maksat pygamberden kömek almak dälmişdik. Inäleke Mişkatda, Sefeýe sisede çehlese, Babul Kytal fil Jihatda gelýär. Inäleke Miştada gelýär ki, An Samurete bin Jundebin kal, Kâne şiarul muhacirin Abdullah. Musulmanlaň, sahabalaň şuary, Şoary, remzi şebi, bir-birini tanymadan çürim arada goýlan zat nämemişdik? Abdullahmyşdyk. Hemişe ýa Muhammedah dälmişdik. We şiarul ensar Abdurrahman, muhajyrlaň häkisi Abdullah, ensarlaň şoary Abdurrahman. Näme diýip şoar goýarlarmyşdyk arada? Şu argoýalaryň ellisi şi, o taýda hemmesi arap. Arap bilen urşup ýa. Ýa şoňa meňzeş başgaky döwletler musulmanyň labasyny geýipdi bara hem sahabalara gaçyp, sahabany öldürse öldüramaly. Bir gatym-garymlyk bolup duran ýer jeň diýilýän ýeri. Şo taýda bir-birini tanymadan çürim. Şu arada näme goýupdyrlar? Remzi şep goýupdyrlar, ýa remzi ruz goýupdyrlar. Inälekem şuň şerhinde gelýär, Ve huve duaun ew ihbarun, kalel kazy rahimehullah eý alametekum, şu bir alamatyňyz. Eý ta'rifune biha ashabakum hadal kelam, şu bir-biriňi tanymadan çürim, şu goýlan zat diýýär. We şiar fil asl, el alametu allati tunsabu li yu'rafa biha ar-rajul rifqatahu, şul şiar diýilýän zat aslynda şundan çürim bir alamat edip goýuldy, ta li yu'rafa biha ar-rajulu, ta adamzat öz ýoldaşyny näme etsin, nä şu suratynda tanysyn diýýär. We hamim la yunsarun diýip, soram oň yzyny şerh bermäne durýar.